dedi. Şu wagt şonu aýsana, niýe? Altın bir gün bir indi döwür geler, bu nemelik geç gider. Ne? Ya, ağam. Döwür gelmeýär. Döwür gelmeýär. Men sana aýdyn, döwür gelmeýär. Şonu ýaňa Ya tapma. gelle, näçe gelmesin? Emme ýurtda gelle, näçe senin ýurdunda gelmeli alo. Sapar rahat niýe? Hey, Bundan bora ýüderlerde ýa. bu. Sapar Bolýar. rahat niýe? Sana da pretenziyam ýok. Yo, sana pretenziyam ýok ağam. Döwür gelýär Amerika, döwür gelmeýär Amerika. Prosto gahar melyanat sen ağzımdan jogap berýän. Oldu. Ýöne prosto bu han da sen ýalňyş ýaňda. Prosto gerekli ýerinde hereket etmemi. Ýalňyş ýaň sende. Prosto. Sen men diňle erkoglan Türkmenistanda başyny çarýan adam, daşar ýurtda başyny çarýar. Türkmenistanda başyny çarýan adam, daşar ýurtda başyny çarýar. Daşar ýurtda başyny çarýan adam. Yo ýalňyşam o. Ay bolýar ay. Yo, bor ağam bolýar. Ma oňalap atmasy oynamak gerek. Hiç gerek bar ýok. Prosto bolýar, daway bolýar. Janyň taňy, daway. Başın çaraya. Başın çaraya. Yo, başyny çaraya diýme ağam. Men sana bir daýdyn. Sen gören adymy her kimem görýär, dogry dämi? Dünýäde bolup geçen hatlary her kimem görýär, daşar ýurda çykandan, dogry dämi? Ýöne öz ýurduna şükür etmene ýaşamak gerek. Näme üçin ýaşamak gerek? Esasy şo ýurtda dogrulygyna şükür et. Şoň üçin şükür etmek. Allah Taala bir zady berýän bolsa, znaçy şo sen şo tarafa gerekligini bilýändir. Allah Taala berýändir o zatlary. Ýagna çykarmanam. Allah Taala'dan ul zat ýok. Şoň üçin hemme zady wagt çöýdändir. Wagt çöýdär. Hemme zady wagt görkezýär. Şoň üçin o la ile beýle gurun gerek gel. Şoň üçin men onu sana ýazamam. Prosto erkek ýerinde birininkini taşakdyramasyn, birininkini hormatlamasyn. Erkek ýerinde öz sözüni öz atýaç edilýän bolsa, erkek bolýandyr. Dogry. Maltım. Ya doğru. Ýöne prosto. Ýok. Yan kaydan Yaratmak gerek ýaly, panika yaratmak gerek. Gerçekten prosto bir aýdan düşünmedim da bir daha. Evet. Sen amara. Meniň aýdýan atlamyň köpden düşünmerdim. Şoň üçin men gideýin ýa. Düşündir aýdyn ne? Kıyım görýär. Adamlara düşündirine görýärler meni. Bir sürü 120 tane adam var. Görüp oturýarlar. Sen düşündir adamlara. Teyip etdim dost, bolmy? Ya onu verme. Sen düşündür. Sen Türkmenistan'da başın çarayan adam, daşa yurtta başın çaraya, adam. Bolýar Türkmenistan'da bolan wagt. Yok onu men elbet ya o diyecekler Ferit. Doğru aýdýan sen. Türkmenistan'da başın çarayan, daşa yurtta başın çaraya. Doğru aýdýan. Ýöne Ferit. Türkmenistan'da başın çarayan adam daşa yurtta gitse, näme zatlar ýitirýän, gödüňe getirýän, meselem ýaş gyýlar. Yurttaşyna işlemene gelýär, ýaş oglanlar. Näçe zat ýitirýänini bilýän, ýaşlygyny ýitirýärler. Ağam, o da sen çödün, düşündüňmi? O da bu ýerde ýazyp oturanlaram çödün, düşündüňmi? O da Allah Taala çödýär, düşündüňmi? Indi men sana info atýan diýen, düşündüňmi? O da Allah Taala biriniň ölüm bolanam bolsa ölüm, biriniň ýurduna bir zat ýaganam bolsa ýagan, düşündüňmi? Men sen ýyjalaň, görýänm. Gawat gelýärim. Dogry dämi? Marda planat yaptyr, gelipdir. O da Allah Taala berýär. O sen o dilingdäki zatlar. Yo, bolýar. Näme? Sen prezident boldun. Sen näme dirdin şonu aýtsana maňa? Sen prezident boldun. Sen näme dirdin? Goý. Olýar atmaskalar geçen o. Prezident bolmak, paşa bolmak Allah Taala tarapyndyr. Ýagna çykarmagan o zatlary. Prezident olmak ansat değildir. Paşa olmak ansat değildir. Allah Taala tarapyndan gelýän zatlar düşündiňmi? O zatları we aşakdaky ýazýan zatlaram kendisiň keyip edipsiň diýen ýejeňam edipsiň diýen zatlar o gerekkä. Bolýar maltym Ferit. Senet başga ýurtlar bilen diňizdir. Men Ferit adam ýurdu mahsulda bolsun, bolly. Aç ölen adam ýok şakaçyny ýurtda. Aç ölen adam bar bolsa, ya bolýar. O daşar ýurda uradyp çagasy ýok bolupdyr, çagasy ile bolupdyr, çagasy beýle bolupdyr. Oňa biz günahkar däl. Allah Taala janyň nirde aljak bolsa, Izraila beren zady, nirde almaly diýen bolsa, şo taýda alýar, düşündiňmi? Ol oňa erkek sırap
yurdun önüne çıkmak gerek ya. Prezident bami saylov geçirilimi, onda sen saylov geçirilen olsa şu wagt dilin çıkarmak kini. Saylowda hani ol plan ekeni, ol plan ekeni, email kini. Şunun değil mi? Paşa diýenler, yo bir sonra sen Kur'an-ı Kerim okan olsaň, Kur'an-ı Kerim okan olsaň, paşa diýenler Allah Taala tarapyndan saýlanýandyr, ýandan çıkarman. Şoň üçin şükür etdik. Ey goy. O Egypt gene o Amerika, İsrail'in gurulmadı. Goy o Amerika'nın İsrail'in gurulmadı. Goy. Ey goy. Sen atmaz lan hiç. Yok, şu meselede mi meselelerden doğru geldi, yol alassan bolýar diýeli. Yo, sen Allah alaşma. Sen Allah alaşma. Ýöne men tam berdaydy. Allah'dan ümit düşman. Allah'dan ümit düşman. Men sana Kur'an-ı Kerim'de peygamberler ayetleri. Peygamber ene şey menin nimem yerdäki wekilim diýip peygamberler Hudaý aýtýar. Galan adamlary Hudaý aýtýar. Sen pikir edip gör. Sana Peygamberler döwründe bir zaman matym. Peygamberler döwründe şu paçanyň kim Muhammed peygamberden soň paçanyň kim bolmalydygy barada şey 4 çarýarlar bar. Şolaryň arasynda dawa çykdy. Ýa-da bir aýdym. Osman Ali. Dinle Ferhat. Ýaşyňa hormat goýun, ýaşyňa. Ýöne men dinlep o. Ýaşyňa hormat goýun. Men senden çoğulan ýöre men sana bir zat aýdyn. Dünýede bolup geçen wakalary özüň görüp ýöň dogrudan. Şol ýurtda bolýarmy? Şoňa şükür et. Bolanok, şoňa şükür et. Dogrudanmy? Biriniň garamagynda gidenok, şoňa şükür et. Biriniň elinde gidenok, şoňa şükür et. Sen nämelerle ýalňyş ýapaň bilýäňmi şonu? Nämelerle ýalňyş? Agam, bolýarly, ma politika öwretme ma, politika öwretme. Sen herkimem görýär. Agam o zatlar ortadan aýyr bir 10 minutluk. Seret, şu zatlar ortadan aýyr. Ýöne men şey ýalňyş düşünje bolmagyny islämek. Meselen sen aýyr. Men sana Yan Taydan'ın var Umar Osman 4 çariyarlan arasında dava çıktı. Kim padişah olmak meselesinde. Başka var başka ağam. Musulmanlar ikiye bölündü. Musulmanlar ikiye bölündü. Hünniler sayılar. Evet İran sayıdır. Bir de hünnilerdir. Kol padişahın kim olmak meselesinde padişah Hünniler aitti padişah deydi. Alı olmalı deydi. Sayılar aitti padişah alı olmalı deydi. Hünniler aitti padişah umuman Osman sen şu devirde gezdin mi? Yo bolýar sen şu devirde gezdin mi? Sen şu devirde badın mı? Yo bolýar sen şu devirde badın mı? Sen ýerde okudun şu? Yo bolýar yo. Gerekmedi. Ne var? Şu mesela aýtdy mı? Ne çünkü var, ne şaý var. Şaýlar var ha. Alayňlara, kılıcının darına çıdaman şaýlar bolýar. O Ali namaz ok. Yo dur sana dinle. Sana o ilno. Ali okumana namaz arasa yer tapman. Daşta özüň namazyny okuýa bolan şaýlar şoňa uýýar bilýärmi şonu? Menim Yo rowaýat. Yo bolýar sen ol rowaýat. Sen şu wagt güdügüň zadyny aýtdyna. Sen näme üçin ýurdun önüne çykýan? Yo sen özüňi big saýan, dogry dämi? Sen big saýan bolsaň, bolýar sen prezident bolanda näme ederdin şonu aýtsana? Ýurda näme garşylyk, näme kömekçilik ederdin şonu aýtsana? Sen ýurda kömekçilikde näme ederdin? Şonu aýtsana sen maňa. Men halka sen şu an 2024'te ýetdiň. Sen bolup geçen adyň o 10 jasar 10 jasar aralykdaky bolup geçen zatlar aýtýan sen. 10 yaşyň 10 ýa indik saparyň gyrky dermaňa. Sen şu wagtky adyň aýtsana. Sen erkek bolsaň erkekliň taklaýan bolsaň ene atan fiýleýän adam doglan ýerin fiýleýän bolsaň onda näme öňe çykyp ýurduňy ýa sen başgalatmy? Başgalatmy sen? Yo sen başgalat. Yo Kristusmy sen? Yo. Ha? Ya başka da atma. Alhamdülillah deyip musulmançılığını kabul ettin değil mi? Ona yerin fiilagın boğmam. Yerin fiilaman başarım. Yo baka. Yanaşmakta. Yo ağam dinlemedi. Atmaskan geçen o. Hiç ilya dedi. Özün musulman mı? Musulmançılığın fiilagın ağam.
musulman olsun, musulmançılığın fiiladın. Alhamdülillah. Ya, o zaten geç. Yo, son panikada geçen o. Alhamdülillah deyip musulmançılığı kabul ettin mi? Öz yurdunda doğuldun mu? Ey, bolyala ya, mara. Hatımcan panika değil, sen durma, karşı durmalı, birinci etmeli işin eğer de musulman Ey, olur. hükümete sen lara hiç saçanam karşı turup bilmeyen şunu, değil mi? Yo, Hükümetten karşı turup ulu. bilmeyen de. Yo, hiç saçanam karşı turup bilmeyen. Hiç saçanam. Men sana 100 yıllanam Toňma aýdaý bolma. 100 ýyldan soň gelip aýt, men sana garşy turdum diýip hökümetden paşadan ulzat ýok. Allahyň wekilleri ýagyndan çykarman paşa diýen prezident. Sen ýüzüňem, sen hiç sadym. Bir tane burada aydayım. Bir tane burada aydayım. Sen hiç sad aýtma, men seni digledim. Men näçe ýere sana patsa setdim. Güzel mi kan diýip. Yani benim daşar yurtta. Bir zaman setting yaptım, bir zaman. Seret, patsa da Hudaý tarapyn taýlanýa, ministrem Hudaý tarapyn taýlanýa, hemmesi hem Hudaý tarapyn taýlanýa. O daky indi başlyklar hem Hudaý tarapyn taýlanýa. Ýöne şol öz wezipetini hyýanat etse öz wezipetini. Yani erwedi işler etse, onda onu Hudaý Taala halamaýar. Ol Hudaý oleýan bolanok. Yani öz işini etmese yan bolanok. Her kimi yani sen häzir kim bolsaňam edýän işine öz wezipäňe Hudaýyň sana beren nygmatlaryna hyýanat etsen bolanok. Yan günah ol. Sen onu düşündirmeli bolýan. Maňa şunu bir molla urun berdi Türkmenistandan jaň edip. Ondan kim bolanda adam hemme gady Hudaý berýär, padşahlyk hem Hudaý berýär, ministrlik hem häkimlik hem hemmesini Hudaý berýär. Men oňla alalaşýan. Ýöne sen haçan da şo padşahyň beren nygmatlaryna Hudaýyň beren nygmatlaryna hyýanat etsen bolmaýar. Ana şonu düşünşmeli. Toňy gogluk bile utarnak şo. Dostum memeni sen paşa da tarada gurrun edýän. Olar bular diýip gurrun edýän. Sen o dünýede ulan eden etmişini arkaňda çekişi bilýänmi sen? Şonu aýtsana maňa. Men çekişmen men çekişmen kim ýanynda bolsa sen şonu goldaýan bolsaň sen çekişen. Sio platforma diýär. Hemme platforma, TikTok şu an öňde bar ya, hemme kişi ikimiz ila oty. Sen şonuň arkasynda ýükü çekip bilýänmi? Çekip bilen okmy? Her kim özüne jogap berýär. Yo sen her kim özüne jogap berýärmi? Dogry dämi? Sen o dünýede özüňe syna geçýärmi? Geçýän dogry dämi? Olara özüne syna geçýärmi? Geçýärmi? Dogry. Bu dünýä syna dünýäsimi? Syna dünýäsi. So, maňa oňa atmaska gerek ýa. O bir sen dalma. Ya o agam sen ýaly. Ne sabırdaýym sen ýaly. Dile çeper kän gördüm. Ertek okuyan kän gördüm. Yo, dile walyala ya. Sen ýaly ertek okuyan kän gördüm. Kelleler ütkän ok, arkaýyn ol. Kelleler hiç kim ütkän ok. Sen ütketýän o zatlary atmaska ýar edip seni ütketýän. Sen ýaly twarlar ütketýän. Şunuň dämi? Men sana burada aýdynam. Ýalňyşmy? Men sana başda salam aleikum diýenler. Men sana başda Allah'ın salamı bilen başlandır. Ýagyndan çykarman Allah'ın salam aleikum diýip Allah'ın salamı. Bilýärmi şonu? Men insany sylaman, başarýan oglan şunuň dämi? Ýöne prosto aşakda ýazýan adamlary gaharam elýär. Şu wagt pony aýyrdym aşakdan ýazýanlar okamadlyk üçin. Näme üçin? Men gözüm görmedin şonu ýaly adamlary. Düşündiň dämi? Sen gör, ýöne men görmäň. Aňardan maňa ýazýanlar towar, agent, pakent, eýle beýle. Ony agent ýok ýöne men gördüm. Men haçan näder men taraf. Ýydarlaýan ýöne prosto gawat gelem ok. Efiriňe gawat gelem o şun gawat geldim. Bolýa. Indi men sana bir aýtjak. Sen öz türkmen dogrudan, türkmen. Dogrudan, türkmen sen. Menem türkmen. Türkmene ziyan ýetirip bilýärmi? Ýetirip bilen ok dogrudan. Ganyň bar. Dogry dämi? Adamyň erwet tarapy wa. Näme diýär? Ortar aýtýar. Näme diýär? Plохая diýär. Narod net diýär. Plохая люди есть diýär. Şunu yurdumda hemme kişi garalaman. Adam her kim ýoldan gidip bilýär. Şoň üçin dogry ýola düşýär bolam. Men sana Hiç kim garalama. yo dogry ýola düşýär. Ay marda näme? Asman. Yo,
asmanymyz asuda ekeni, näme ekeni diýip maňa aýtdyňyz diýe. Asmanyňyzam asuda däl ekeni diýip çykyş etdiň sen bilýärmi? Yok. Sen dünýäňde bol yurdun içinde bolýan kemçilikler. yurdun içinde bolup geçen kemçilikler, yurdun içinde bolup geçen kemçilikler taňa almandyra, dogry dämi? Aýdylan olmaz значит yurt yo Yan diýdiň sen ýalňyz durma. Yo, Kemçilikleri. Olardan kemçilik geldi Ben sana vallahi öyle. ýalňyz aýtdym onu. Cenayet hem de. Sen cenayet. Türlü. Sen nirelsen aslını nirelsen, şonu aytsan aslını nirelsen. Men barda. Aslan. Mardan. Benim maryň ogluny. Sen aslan marly bolsa, значит bu zatlar bilýän sen, dogry dämi? Ýöne şo zatlary biraz ulanman, başaram. Ýöne ýalňyş ýoldan ulanman, başarmagyna. Ýurduňa näme diýe towşana dogduk mekan diýe, towşana dogduk mekan diýe. Ýalňyşmagyna agamjan men sana aýdaýyn. Ýurduň gaty arasa gow gezýändir. Ýagman çykarman. Bir tarap garaşdyrlar. Yo, bir tarap. Bolya aç ölüpdir diýen esten adamam, aç ölüpdir diýen esten adam. Yo, aç ölüpdir şey, iman azad ýoken diýen adamy ertimaga wideosyny görkezin maňa. Nemeden çatdan YouTube'da kanalyma YouTube'da kanalyma YouTube, men sen YouTube gizerlap ýörmäne wagtym ýok, agam men bäri islemär elim o. Bir zadım düzetmän elim. Bir zadım düzetmän elim. Bäri, men sen YouTube görmäne elim o. Ýöne sen ýalňyşmagy. Ýöne YouTube görmesen de şu Türkmenistan'da adamlar. Men de bir daýdyň, 32 diýişiň wadyr. Ýokarynda aşaňda diýiş wadyr. Ýumman başar bilýärmi? Ýumman başar bilmeseň Allah görkezýän ram. Sen paşa dil ýetmek, ol gowdat däldir, men sana aýdyn. Onu Allah görkezýär. Allah Taala bir daýdy, Allah Taala bir daýdy. Allah berýär. Allah Taala, men sen dinledim ha. Sen men sesim ýapanda men sen dinledim, sen men dinle. Allah Taala bir daýdy. Birine bir da berýän bolsam, kaptandaky adam şoňa göz dikýän bolsa, şeytanyň ýolundan gitýän adamdyr diýe, ýalňyşmagyň diýe. Ýöne diýe, ýöne iýin dinle, ýöne diýe şoň ýol, ýo iýin dinle. Ýöne şoň ýol düzeltmek sen işiňdir diýe. Ýöne paşa dil etmek diýe, paşa dil etmek diýe, Hudaýyň iň gargynç zatdyr diýe. Paşa, ýo men sen aňa guýana Allah, ýo. Sen aňa bir da bir aňda minen ýanda işleýän zat bolsa, uýjuk bolsa şonu Allah Taala berýärmi? Dogry dämi? Şo paşaňam aňyna berýän zat Allah Taaladyr ýagdan çykarmagan bolma. Ýöne men şu dawa etmek, ýo agam dinlenin agam. Men sana dawa etmek, men sana dawa. Birinci tesin yaptım men senin. Deret her kime de berýär. Dilem, gödem, agdam, kellänem, taçan, beýnine men Allah Taala berýär. Ýöne sen şonu erwet tarapa ulantam, erwet işler üçin ulantam. Olaýam senin günäň. Sen munuň üçin dogdakda ýanarsyň. Dogdaka galmarsyň, bu dünýäde ýanarsyň. Ine paçada öz wezipesine, öz halkyna hyýanat edip otýar. Olam bu dünýäde ýanar. Dogdaka galmadam. Görersiň. Şonuň üçin ýalňyşma, hemişe zulmyň garşysynda dur. Durmun garşysynda dostum, dogunuňy padwar edip. Men bir daýdym. Nirde mertler barmy? Nirde men ejensikin ganym dökmäne rady diýen adam aldy. Men şo taýda ýöne bar. Sen aýdan sözleň 180% ýalňyş. 20% dogrudur ha. Ýöne 80% ýalňyş. Paşa öz halkyny ýitirmeli üçin saklaýar. Ýagna çyklama. Ýagna çykarma onu zatlary, ýagna çykarma. Sen diýen paşasyň ýala dedipdirmin ýala. On ýalatyr ýa. Sen paşa bolanda, men sana ýüzüňi aýtjan. Sen meniň suratymy görüpdiň, men sen ýüzüňi aýtjan. Men sen ýüzüňi görüp otyryn, sen meniň ýüzümi görüp otyryn. Ýöne men kejenki efir işlano. Muňa ýetmedik da bilýän. Ýöne sen meniň suratymy görüp otyryn ha. Men o waň uluny, ýöne şo zatlara aklym çatja. Ene matamyň akly çatja, maňa akly beren çatja. Şunuňmy? Maňa iýlik akly gerek gel, şunuňmy? Taňa ýöne prosta diýjekdiňim. Sen aýdýanyň %20% dogrudur ha. Ýöne 80%-i paşanyň diýanat dogrudur ýagna çykarman paşa başga zatdyr. Sen paşa bolanda özüňki sürümer nöýdän. Sürüýän. Ýalňyşma. Sürüýän. Sen çykyş edýän. Tutuş iýdiň arasynda çykyş edýän. Dogry dämi?
Bolýala ýöne agam prosta eýlek. Yo agam men seň üçin nara abidni sözler aýtmak islämek ýöne janyň sagly her kim öz ýolundan der, her kim öz günähini çeker. Her kim öz o dünýede her kimem öz aýagyndan aslar diýär-de. Şoň üçin her kim öz o zatlara men taňa garşamak ýöne ýurda dil ýetmegin. Ýurda dil ýetme. Men öz ýurdumy Yo benim öz ýurdumy tanışmak. her kimem toşuny dogduk metan ýöne. Ýalňyşman agamjan men Prosto ýoğlan, ýurdum söýýän oglan, prezidentim söýýän oglan, paşam söýýän oglan, Allah tagala söýýän oglan, alhamdulillah diýip kabul etdimmi? Men başymda turýanda alhamdulillah diýen. Şoň üçin hem bagışlady. Janyň sagly, habarlaşar agamja. Agamja habarlaşar. Soňky panikalar başgalary lazım diýär-de türkçe bilenmi? O zatlary görüp Doğru. Vatandaşlar, geçmişte var aynı şey maktıma da. Geçmişte ne açan şahlar, padişahlar Dursana, iyi yayınlar. Dur Martım, Aştefe. İyi yayınlar Doğancuğum. iyi yayınlar. Hoş geldiniz. Aştefe Martım. Ben iyilen müşkü sorayım. Yok koymak, git efendim derdin şunu. Yok gitti Allah, gelmedin mi? Ne mi dinle oturuyorsun, iyilen usip bunu. Yok yaşlanmadım. Haydi paşam. Yarım saatla bolursuz hepsinin la oturtun ya Abdullah bir doğru dedim burada aydı bildi ne Hiç var ya, Ali bunu da yani alan ok bulanmara. doğru burada aydı öyle ne o ne Sol oğlanlar bir de gerek. Sol oğlanlar burada atlar ütkötçü oğlanlar. yo normal kurulabilir bol ya gerek aldı Nazik düşünce düzeltmeli mi? Düşünce. yok girdi ne yok ne kıstın Vatandaşlar, ben size aydayım da, geçmişte ne açan şahlar, padişahlar yere gömülü gitmiş. Onların zalim bolorlaran var, gowgolorlaran var. Gowgolorlar halkın yadına gowgol girdi, evet bolorlaran halkın öldü, tutup öldürdü, ya olmasa şonu yarak var. Onun köpütü öz cedatını, Hudaý Tagallanyň gudraty bilen çekdiler şu dünýäde. Ene faragonlar birin öz döwletimizde de bolorlar var şonu yarak bine. Edip Khan diýdiň, ya Ýene bir Khan diýdiň. Ana şu Ruslar gelip bizim territoriýamda näse fan adam öldürdiler. Kän adam öldürdiler. Ya bolmasa beýlek döwletlerden masal alsak da, ene şu Türkiýede Adnan Menderes diýip bir san padşahny astılar. Adam kiçicik bir mesele üçin. Men Bu kiçicik ýalňyşlyk üçin astılar şol adamy. Şu wagt ýadgarlyk etdiler ýördi. Gara şonu ýalyp padşah men diýip edem edip bolanok bu dünýäde. vay Abdullah Doğan. Oh. Näme halkın gözü körmü? Hemme adı görüp göre. Namuslik näme aýdylýar? Ýökejemik gürlüğü vatandaşlar. Namuslik näme aýdylýar? 18 ýaşly gyýjagdlarmy, 20 ýaşly. Son kuran aslaramy köpürlü. TikTok'a çykyp görgüjüklerimiz var. Peş maňa kömek isleýär hatdan. Aýagym meýle, elim meýle urtup. Negisi maňa Allah ýardym etsin eder dedim. Ama halk guran okmy şunu? Görüp otur, hemme de garba. Namuslik näme aýdylýar? 20 ýaşly gyýyň ýaýra çykyp oturmak namus näme? Görün ok, onu görýär. Näme üçin hemme de halkyň bary bolýar bu zatlary? Madama tuttu 5 maat yok. Hiç oldu olacak yapmakla. Madama hayatta madama mantörü yemezsin. Çorba da içersin. Yürü geleceğimiz var. Benim oğlum adam. Doktorlar yetmiyor tayda. Militerler yetmiyor tayda. Hem mi görüyorsa. Yine belki bakacak yarı. Yalvar gel avdırla. Şuna tamtık var gene dinlemeyi de. Halkın kakar yedi. Ben şu an yakacağım çıkacak. Ona maydık geçen ya. Ene şaramdan yok edin şaramdan. Mene şafanlık geldi ene şaramı. Yok edin şunu. Şuna monterden moderator mı ne mi? Sen var ya ecende ora vaktin vatandaşı diye haram eşek. Sen vatandaşı uzun. Hasan gamcık bilen. Haram da. Sana da vatandaşı diye. Fuat ben ne çuvatdan şuna yayın neydir la oturuyor onlara. Ömrük sancı kıyılar çıktı, 4 sancı kıyılar çıktı. Yaraman gurulçuklar Allah yardım etsin. Enne şu an kötülük başladı. Herkim çağırası eyle beyle. Hem mi görüyorsan bunu? Hem mi şayet? Bu da aydak kaniyeti ne olacak? Bir ne olacak? Allah bilir. Derin çağırımı ne olacak? Bu da aydak la olsun. Onda kim yardım et bunları? Kim sana 5 kuruş koyuverecek? Türkmenistan'da 5 kuruş ateşe vurttum bana da acı öyle. Hemmeden bilen şunu bağlam bilen. Korkmaktan ya ölüyenle kırenlegenler. Abdullah selamun aleyküm. Aleykümselam tekrar hoş geldin.
O şimdi vatandaşlar bakarız toplan. Abdullah men senin çıkışlarını dinleyen de yani bir öz fikrimi aytmagy isleyen de dinlesen. Hayda. Ya sen o nemeler diyen de hakikati yani bu işler böyle yapılmıyor da onu öz özünü yaman tutuyorsun. Neme gerek sana söyle. Gururmak. Olya neymiş yapılıyor hemen ne yanlış aytsana. Bak sen 10 adamı yol orşet koyun misalı. Sen olmayan padşah devletini kovdat der Abdullah. Litrana var Ha. başa. Yo men padşaha dil yetirmek yöne yanlış işlerine tanqid ediyor. Onun ejetine bacısına yetirmek, şahsiyetine yetirmek yöne yanlış iş etmeye şunu aytgan. Yana var Abdullah. Bu özün go niyeten ekonomi. Malades yani yanlış mı da on yanlış mı? Ya vatandaşlar şu yayına beğenmeyenler, yürüyün turmayanlar, vatan taraflı bulunlar, vatan için can ortağı koyanlar, borç yüklemi, zerdar yalaklarına gel yara şeydir. Şunlar yayına da takdirin gelin de ama geçik gidiverim ne yapacak gelip. Geçik gidiverim dinleyecek ama geçik gidiverim her kim gereği nedir de we? Ya konu mu ne yapacağım geliyor doğru getirme ama hiç kim doğuncuğum. Böyle sağ ol böyle. Ortalama ancak sağ ortalamaydı. Nire var sana? Yerdar, bir zaman durum tek neme, fikrin aytsana ne edip şu problemler düzeltmeli senin fikrince. Ya işsizlik diyen de bir 10 adam işsiz topladım var bir icra kurda. O tayda demek var. Her kim öz erkine gelir sen koran adam yok. Yo yerde bir yerse çöd yani olsa var ya hiç kim berk gelmedi var. Hakikat olar. Yok. Bir adam kuram olan var. Gidiver Sefçik oyuncu. Yani öz özün yamanı tutuyorsun. Sen Türkmenistan'a varsan sen havanı alırlar Abdullah. Yo men onu düşünüyorum. Evet başka devletlerde var ya partiya deyip bir var. Ne mesela Türkiye'de bir de var ya o tanqid etmek bir ervettat olmaz. Yani meni açık problem. Ya doğru bir Abdullah her adamın erkin gepleme hakkı var. Her adamın erkin gepleme hakkı var ama yurt başçısına et gepleme hiç kim hakkı yok. Yani için ne mesela Erdoğan'ın padşah Erdoğan da bilinkinden güçlü padşah çünkü devleti güçlü mesela Türk askeri ne açık 500 bin Türk askeri var. Bir de var bir yıl Türkiye'ye alak güçlü devlet adada Avrupa'da birinci yerde duruyor güç oyuncu Türkiye ne asker oyuncu. Ondan ne için ondan Erdoğan'a fök gelir ne ama Kur'an'ı ondan ne Kur'an'ı ne diyor Huday saylap koyup durma Türkmenistan'a. Ya ya hakaret sokmak hem yerde yanlış hareket. Hakaret etmem de hiç Ben mi? hakaret ettirmiş var. Yok. Ben hakaret edenimi gördüm. Yok Erdoğan'a çok yerler diyeyim. Onun havanı alıyordurlar. Sen onu bilmiyorsun onu. Yok onun haberini alan yoklar. O teleyerde fök de çünkü yerlerde hemişe fök otursam eserettin hiç arka Ne kadar? Açmasam teleyayla Türkmenistan'ın televizyonunda sen tanqid edileni gördün mü? Mesela Kur'an'ı ya Serdar Ya şu an için Aydoğan sen köp aydın zatların doğru yönü deyip çözülmüyor bu meseleler. İçinde çözülüyor. Serdar doğuncum. Daha doğrudan böyle mi? Dinle Nasıl doğru. öğrettin mi kayın şey? Serdar Doğan'ın nasıl oldu mu kayın? Yok, geçemez vatandaşlar şu an bir hep bir şeyler. Serdar doğuncum. Dinle doğru. Serdar. Sen Türkiye'de mi? Hava Türkiye'de ben 6 yılda. Hava. Ne mi 6 yıl oldu da bir de 10 yıl oluyor. Ne mi diyecektim? Ne mi de yaptın geldin Türkiye? Men var ya, doğasını açsın Türkmenistan'da da günümü görüyordum. Ben maşgalam bozuldu. Kellem düze dedik geldim biraz. Geçemez. Serdar sen doğuncum ki onya oynatmayla bari. Afif sikerdeyle bari. Bu doğru yetmeşer. Doğru kıyınçılıklar var Türkmenistan'da. Yani ben o tayda kazanayım, bulmuş tayda kazanamam. Mesela doğrusunu aydayım. Bir yılda bir caybilen makine alıyordum ben şu tayda. Her kimin özüne var kazanacak. Ben şu adamla doğuncumuşlar gelin 6 yıl geçen ne yapma kadar Allah'a şükür 3 oğlumu okuttum, giydirdim, bol giydirdim. Azı birini okuvalacak bari. Şunu yerleştirsem gidecek ülkeme. Ha o durun şu yaşlar gelmedi konuşuyor. Ne ayın oluyordu? Ya o yanda da bunun çabası oluyor. Kıyınçılık her devlette var yani. Bu kadar yapma, bu kadar yapma. Yerden men sana da aytacağım. Eğerde şey problemleri gürleşip çözmese, gürlemen geçse, bir gün adamlar eline yara alıp ya da avtomat alıp ya bomba alıp çıkarlar. Ama o vakit hiç kim gürleşmez birbirine. Hiç gürleşmez de birbirini öldürürler. Nasıl yaptan çıkarmıyor. Onun için gürleşmeli. Meseleler gürleşip çözülüyor. Hem yurtlarda var, Özbekistan'a var, Türkiye var, Kaysi yurda vatandaş şu meseleleri gürleşip çözüyorlar. Maslahatlaşıp
parlament diýende şonuň üçin bar. Halk maslahaty şonuň üçin bar. Ýöne o ýerde halk maslahatynda halkyň alada edilen okda diňe Gurbanullah şöhrat, arkadaş şöhrat, Hemmerat Gowy, Gulýaly, Hemmerat Gowy şon ýaly bol. Ol maslahat däl o jan dogry. Ol prosto birini goldamak ol. Ol birini mahvetmek.